yadadım. Duyğun akla baş bolupdyr, ansap gözi ýaş bolupdyr. Berlen söz boş bolupdyr, yalan sözlerden yadadım. Çyn yürekden ýylgyramda, umytlarym ýyllaranna, ýaňsa alyp ýylgyrýanda, yalan gözlerden yadadım. Sadalygym näzik güllür, ahlas bilen gözüň güllür. Köp yüzlüden köňül küllür, yalan yüzlerden yadadım. Ilki söýgüm iýze gally, göýe sar güýze gally. Oyun gülkü näze gally, yalan näzlerden yadadım. Yaşım essi gidişipdir, zürriyatlarım yetişipdir. Hakyň ışky tutaşypdyr, boş hyýallardan yadadım.